السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. خداي تبارك وتعالى hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amellerinizi, Huday için oturuşlarını ve mehabbetlerinizi, serdaşlarını, öydü mescitte ediyen dualarınızı, pek Allah lütfu keremi bile kabul edip de hemmenizin dini dünyanız abad etsin inşallah. Huday Teala yurt abadallıktan, ağzı birlikten, ittihattan yaşullumı hususan ulamalarımızın ağzı birliğinden ayırmasın inşallah. Huday Teala emniyetlikten ayırmasın. Dünya oyunca Kur'an zıran bolup böyle kafirleri güldürüp ustellan beylor aptır, o beylor aptır, o dua etyenmiş, o etmeyenmiş, o doğru, o doğru. Özler gurruneden bolup bir-birini kızdırıp, iyinin üçkiyerlerini kızdırıp, önçaga dillini atışıp, sonra tayakma atışıp, sonra tüngülüşüp atışıp, kafirlerde rakkıllap gülüşüp, olukon bir Müslüman adam, haya etmeli atlarından, ahir zamanın afetleri oluptırdı. Huday ağzı birlikten, yurdumuz emniyetten, mehabbetten ayırmasın inşallah. Dinli yerleri mehabbetin üstüne koyulan daha dahim. Dinli yerleri ağzı birliğin üstüne koyulan daha dahim. Dinli yerlerini yayratacak da olsan, din halkı düşündürecek de olsan, olukon ulamala İmam Gazali yanak, alim arif adamda yolları var deyiptir. Bir adam yolu salacak da olsan, yolu bilen yolu salmalı. Udu'u ila sebili rabbika bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Allah yoluna itiye, bir adama vaaz nasihat edecek de olsan, yolu var diye. Ve her hal Huday Teala ağzı birlik mehabbetten ayırmasın inşallah. Ey Türkmen doğalla, ey Müslüman doğalla, hadir gurrun mevzuğa girmekak, din mehabbetin üstüne koyulanlar. Ahir barıp batın, eneden noğmu peygamberin düşmanları varmış, kafir ha, Huday'ın düşmanı. Peygamberimiz solun günahını geçtim diyemiz. Bir nete adamları aydıptır, adın tutuptır. Ey sahabalarım deyiptir. Şıla adamları Kabe'nin perdesinden asılıp durun ne olsa kellesini kesin öldürün şöyle adamlar deyiptir. Bir doğru adamların günahını geçmeyen deyiptir. Kabe'nin parçasından asılıp durun ne olsa öldürün deyiptir. Ebu Cehil'in oğlu Akreme yali sonra kıyıslar oğul eşten sonra gurrunu zenanesi geliptir. Ay son sen zat diymesen o olacak deyiptir. Peygamberimiz ne deyiptir? Huve amin deyiptir. Bolya deyiptir. Ebu Cehil'in oğlu azat zat diymeyes deyiptir. Kabe'nin düğümünden asılıp duran ne olsa öldürün deyiptir ha oğul. Kesin bolya izin alayan deyiptir. Zat diymen Akreme deyiptir. Bir de şu Peygamberin ümmeti. Ey cemaat, ey Türkmen oğullar, ey Müslümanlar, ey Allah diyenler, ey ahir zamanını yaşap verin adamlar. Edip bilen, hormat bilen, çıktan bir gözden görün, ferişteli oturan yana, bir tadı da yalandan doğurunlar açsam, Hudaymen yakan tutar ahin. Hat edip bilen, hormat bilen otuyanlar, bir haysi akıl asıgıya, haysi hesap kitap asıgıya, bir giyin meydanın içinde, ya zehabı mahal, sonuçta, güydün ahir kayları, soğuk kovada, bu ayet yanak, ulukon zımga yanak, bizirip ovadan oturmalı, dinin bereketidir da, dinin izzasıdır da, mehabbetin, dinin ağzı birliğini ediyen işidir da. Huday izzetini da arttırsın, Huday maksadını da yetiştirsin,
Hudaý hiç wagt hiç gaýsyňyz namarda zar etmesin. Hudaý hiç gaýsyňyz içerliňiz bilen hor etmesin inşallah. Jaý bolsa bir ade urak süýşäň. Dini dünýäňiz abad bolsun. Hudaý jennetden jaý bersin. Ay berekellah. Hazreti Mevlana aýdýa: hiç kunji bidedu bidam nist. Cöz be halvetgah hak aram nist. Hiç kunji bidedu bidam nist. Cöz be halvetgah hak aram nist. Bizim zamanımızın adamlar mun beter gaw düşünýär bir beýte. Yani näme? Yani her ýaňa git, her danışga git, her badyra git, her başga git, her jere pully bol, her jere tähsilatly bol, her jere awadan bol, her ýaňa gir, gursagyň aramışyny, jaýlygyny tap bilmersiň, meger Allahyň gaftyna taparsyň diýipdir. Biz şäherde ýaşaýarys, ýöre milletden gaw habarymyz bar. Uluqan zorly pully, awadan, aty tähsil kerde, jarrah, Türkmen Sahraň men diýen basawad adamlar. Emma öýlerine 5 ýyl 10 ýyl bäri dogan erhele birbirine kepleşmän gepler. Öýlerine bereket ýok, nur ýok, halawat ýok, mehabbet ýok. Ýöne şiş da yalandan şiş. Sen ýak men ýak görümizi, bulyň da uluqan zindigilerini, oglunyň maşyny we gyzynyň maşyny we heleyniň maşyny we gyzynyň adyny ol kahana urtdur. Bir adam bolýar, merid ýöne şiş. Öyle hor adama, yani meridler şiştir. Ben bu adamın temizliğini nip alın ya da adamla, o direkt yalandan şiş, aşağı fakirlan. He öyle havarın madde şöyle adamların içinden. Näme deyip qiydi heleyi ya eri, oğrun çağıl ağlattı da. Öten akşam, o kimdiğini aydamak, yerelliğini aydamak, tefsir diyeceğim bir vaktinde tamam ol. Onu da mereke diyeceğim bir yarını öye vardım, yağımda kuşuyu vardı, bir qiydi oğlanın mı, bir dat yen oraya, am ahir alım aydı var. Ahuncan derdi tümtür nazire sıktam qoğular, bir giyeceğinsini, yuvaş kepliye, bir halvat bir yerlerden takirden uriyam oman, hasta olur kan, hemetsem omen deyip, aldırap, titrer, nemetsem bilmem sana den ursun deyip aydı oti. Uluqan pulli deren, men bilyan bızaktır diyen adamlara. Ahun, mualla, elçek bızaktlardan, biftevatlardan diyen adamlara. Aytıp duran kefini ödde fakircin. Ama bir näçe ýollara aýtdym beýle şeýle. Berdiň näme inşallah Huda kerimdir. Be her hal hiç kunji bidadu bidam nis. Cöz bi halvetgah hak aram nis. Bu mahaletini belli bolly dünýä adam güldürjek kämiş. Bir direk oturşyp bir keyif edämasa, bir Hudaý agdalyp, bir adam bir ýüregi jaýlaşamasa, Allah işte adamlar yüreğin giňertmese, Hudaý üçin oturuşmasa, dünýä ýadatda adamlary hemmemiz içinde ödüm de ahunjaly bilen bile hemmemiz. Dünýä hasretdi adamlar, gazytdy adamlar, ýadatdy. Ne erhele birbirinden tawyp atýar, tamam bolýar danam. Oğulgyz birbirinden tawypdy. Enatsa birbirine awa barýar, ahunjan enatsadan gurrun berdi diýär. Ýaşurraga sataşýan, ahunjan oğulgyzdan gurrun berdi diýär. Zenana etkeş adamlara gurrun mu? Adam bizne zenanlı gurrun mu? Hemme gurrun aşı. Hiç mehabbet yok ki kalplarda, sabrı yok ki. Ama adamlar yadaptırlar dünyadan. Mun pullukta şeyle, pulsuzda şeyle. Mun oğulgyz bolanda şeyle, bolmadıkta şeyle. Mun avadanda şeyle, gelişiklikde şeyle. Uluqan tehsil kerdeste şeyle, danışka dideste şeyle, ne dideste şeyle. Hem mektep kedestin şu zamanla. Ama bir sizlere yere gelip bir adamlar keyif edamasa, dünyanın keyfi ayrılıktır. Be her hal, uluqan gönülmektir, imanlı jogalla. Dünya boyunca gözlep görün, Qur'an zirallıkta bir keyif edip, bir giyin yerde, soğuk havada, bir tüycülüğü olmasa, o da bu zamanın adamları. Bu zamanın adamları hey orada rahat yaşamanı ödecek olup be. Soğuk yerde daha hiç kim radide oturma. Öýünün içinde peş yakıp oturulayan vakt be. Emme bereketi olansan, nuru olansan, rahmeti olansan, Hudaý bir nur bereket ýagdyransan, ey bir döwrüňiz gözläp görüň da, bu oturmak bu awadalyk nähat awadanmy? Näziramun bu zamanyň adamlar kabul etdi. Bu zaman ha. Adam kesin ulasana kabul zamanna. Yüzünü biraz giyirmese adam gıymillana, gıymillamana amzadana, hiç agramy da yok, icazatda var, yürüňiz ýanak, 2 milyon bermesen bir näçe ýerde. Şu zamanda ýaşap berse, şu zamanda sizlere kep awadan oturmaly, jana hunjarly bir bereket näme?
bir nimet näme, bir günenmek näme. Hudaý dini dünýäňizi abad etsin. Hudaý gursaklaryňyzy, zindigiňizi nuri imandan dolu etsin jan Hudaý. Berekallah. Hulasa günenmek de Hudaý diýilýän ýerde adam günenýär da. Peygamberimiz Resulullah da Allah'ın iyi verenine sallallahu aleyhi ve sellem evti dan torunna näme diýmiş? Bismillah, elhamdülillahillezî ahyana ba'dema amatana ve ileyhin nushur. Hudaýa şükür men diriltdi diýmiş. O kudur ölüň doganna, Hudaýa şükür men diriltdi. Hudaýa hamd bolsun, Hudaýa gaşyn turdum da men diýmiş. Dan atanna Allahumme bika asbahtu ve bika amsaytu diýmiş. Hudaýa sen adyň menen men daňym atardım, sen ýadyň menen men günüm ýaşyrdım diýmiş. Yastık bolýarmyş. O yastıkly kellesin, mübarek kellesin oýanna Allahumma bismika amutu ve ahya. Hudaýa sen adyň men uqa giderini ýermiş. Musulmançylyk diýerleri daş. Musulmançylyk diýerleri Hudaýyň adynyň eteginde ýaşamak. Musulmançylyk diýerleri Allah Taala'nın ýadyna ýaşamak. Musulmançylyk diýerleri imanyna dayanmak. Men pulumma, men tahsilatymma, men awadanlygymma, men zerenligimma şehir hefti 3000 adama men görýändim. Bar otursam, 200 nefer bilen oturýandyr her hepsi. Tamam? Hili, ene, ata, oğul, gyz, mujarrat her kim bolsun. Men pulumma, men sawadymma, men öznämemma, men tanışymkan, men falan yerlerde hewre nämemkan diýen adamlar mydam ýaşaýyşynda bereket ýok da şol adamlar. Men Hudaýymma, men imanymma, men Rabbimma, men yaradanma, bana ırsal berýänma, bana yüzü gözüme gelişik berenma, göz kulak beren Allah ba diýen adam olmadan bereketli da. Kynçylygy badyr ha dünýede. Ýöne gursagyna nur ýagýar Allah tarapdan. Gursagyna Hudaý tarapdan bir aramış ýagýar hatda kynçylyklarynda da. Peygamberimiziň bize öwreden Allah Taala'ň berýän ilmi bilen bize öwreden dinine, musulmançylyk, yani Allah Taala'nın adynda ýaşamak. Hemişe eşitip bilýän zatlaryň we bismillah diýmesmi näme hemme zatda. Kan wagtlarda da Allah bismillah. Bismillah. Ýykyljak doly bismillah. Hudaýa sen adyňa çeýne. Bismillah. Ulamalar ýasynjak ýermekan bismillah etmeli. Hammany ýermekan bismillah etmeli. Dehre kılmakan, namaz okuymakan, tükane girmekan, din dünýe fark etmeýär. Bismillah. Hudaýa sen adyňa çeýne. Hudaýa sen adyňa çeýne. Musulmançylykda yani durşuna gönülmek de. Aham, Hudaýyň adynda ýaşamak musulmançylyk bolansaň, Hudaýyň buyrugyny tutmakda musulmançylyk bolansaň, ey jowan dost. Şumara kansyny diýen, men özümden bir zat aýtsam, galat ederin aýdaryn. Galat ederin aýdaryn. Hiç kimde özünden aýtmar, Hudaý diýen adam bolsa, Hudaýyň aýdan, peýgamberiň aýdany, bu imam agdam ýanyk din ilmini getiren adamlaryň üstünden aýdaryn näme aýtsam. Peygamberimiz Handak jenginde jengi Ahzab hewrolu kon jeng bolupdyr. Medineň döwrüni wekan garypdyrla. Hulasa bigader jeng suluk bolupdyr. Bigader suluk bolupdyr. Näme Medineň döwrü gazylýa kafirler şoňsynyň geçsekden ha jaý tapsa sahabalar da geçirmelerden tayak bellemel, daş bellemel, ok bellemel, şu zarawir feýlek geçsekde geçirmelerden aham bir gün beter suluk bolupdyr. Peygamberimiz bir kenarıga ikinini okuyacak bolmany wagt bolmanyrda. Bir gün ýaşanda akşam okymanı wagt bolmanyrda. Bir beýlek çekinip ýas okymanı wagt bolmanyrda. Aham Peygamberimiz näme diýipdir? Peygamberimiz näme diýipdir? Şagaluna anis salatil wusta. Allahumma amla quburahum ve qulubahum ve aswafahum nara. Peygamberiň duasy. Ey bar Hudaýa diýipdir. Bu kafirler men ikindi namazdan oýdylar diýipdir. Bu kafirler men ikindi namazdan oýdylar diýipdir. Ikindi namazyň bir gurruny baý bolmaly ha. Hudaýa şolaň garrylaryny, öýlerini we kabrlaryny otdan doldursun diýipdir. Qur'an-ı Kerimde Hudaý Taala näme diýär? İkilinji paraň ahyrky seferlerini Suriýe Bakarada. Euzu billahi mineşşeytanirracim. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين
Beyik Allah'ın kelamı. Hafizu alas salavat, 5 vaktınızda qaim olun. Erti, öyle, ikinni, akşam yastı. İyidine eme deysene, ve salatil vusta, emme ikinne qaim olun. Ey Kur'an naşı. İkilenç paran ahirki seferlerinde. Havasını derde olsun. Hafizu alas salavati, 5 vakti qaim olun. 5 vaktin içinde ikinni de baki. Emma Hudaý näme diýer? "Ve salatil wusta", ikinne gaýym bolun diýer. Şonu öz başyna getirdi. Aham peýgamberimiz narahat bolup, "Hudaý aşyla men ikinniden oýdylar, şolaň gorsaklaryny, galplaryny, öýlerini, gabyrlaryny otdan oldur Hudaýa" diýip agyna şebetde hadaty getirdi. Ýani ýaş Hudaýyň adyny bolmaly. Her zat Hudaýdan asqalsa, adam horlaýan bolmaly. Adam narahat etýän bolmaly. Geleyliň aham mawzuň içine, gurrun içine. İmanımıza qaim olayım. Allah'ını yaddan çıkarmayalım. Allah'ını yada salacak adam Kur'an'ın ayetlerini oraya gider. Allah'ın kelamı baş üstüne, göz üstüne. İmanımız var Kur'an-ı Kerim'e. Näme büyükler büyüktür, dinin sütülleri var. Ey cemaat, yaxşıca eşitten alın. Bir adam ömür sayı zikr otursun. Ömür sayı namaz okuysun. Ömür sayı qovu işler etsin. Yani akşam namaz var. Yastı namaz var. Şoň bu parzyna Hudaýyň buyrugdy da Allahu ekber diýip parz namazy bermeýär. Şoň Allahu ekberne ýetmeýär şu eden gowy işler. Mutmain bolun. Näme diýip? Ey ahunja näme aýdyp otyň sen? Aýdyp duranym Kur'andan. Hudaý aýdyp turanyň ýan bolsaňyz okuýun diýipdir. Emma o ömür saýy nefil namaz okuýmak näme çöle çykyp aglamak. Okuýsaň agawat, okuýmasaň da iskali ýok diýipdir oňa Hudaý Taala. Ikdiňmi? Hiç deňär ýanyklatmy. Deňär ýazak der ahy. Akylly adama, bilimli adama Hudaý 5 wagtda aýdypdyr, onuň ýan bolsaň okuý diýipdir. Gije ony zikre otursun. Gije ony zor zikirlerden. Namazyň ma 5 wagt namazyň bir Allahu ekberine ýetmeýär. Kıyamatda görersiňiz. Mektubat İmam Rabbani diýdi wa jildi ýekde. Oňa da wagt bermäli. Kur'an-ı Kerimde wada aqimus salat. Yanqurun hafizu. Bayat qaim durmaly imanyňyz bolsa diýipdir. Geleyli öz mawzularymyza. Hudaýyň adynda ýaşamak gönenmekde. Emma şu dinna keplap duran ahunjan özüme aýtýan. Dinna dinin guruluny da aşy. O ulagasyň. Näme bolmaly? Niyet salim bolmaly. Keplap duran ahunjan özüme aýtýan. O eşik duran dogallar. Hudaý üçin nasihat diýip aýtýan. Gowkulat. Näme niyet bolmaly? Niyet salim bolmaly. Hudaý üçin aýtmaly. Din bayat Hudaý üçin bolmaly. Din üstünlik bolmaly. Kur'an, İslamiyet, Allah'ın aýdan, Resulullah'ın aýdan ortada yürüýsünlik şo niyet bilen aýtmaly. Minber goýulypdyr, ajakunjan çağırtdyr, jemaat çağırtdyr, şada keplap duran öz şahs keyfetten, ya bir fırga keyfetten, ya bir guruh keyfetten, o guruh kalmalan, o guruh yıkılmalan, bu bolmady be, bu niyet bolmady. Bolmady be. Halis Allah radi bolsun diýip gymylamaly. Din Hudaýyň rezaýaty diýip gymylamaly. Din Hudaýyň rezaýaty diýip gymylamaly. Niyeti bir salim bolmaly. Hudaýdan da dilemeli, Hudaýa men niyetim salim bolsun diýmeli. Hudaýa biziň niyetimiz salim bolsun. Peýgamberimiz näme diýipdir? Eşsensiňiz ähli sünnetin 6 sahahı var. Buhari, Muslim, Tirmizi, Abu Davud, Nisaî ve İbn Majah. Şu İbn Majah'de Peygamber'in bir sözü var. Näme diýär? Bismillahirrahmanirrahim. Men talabal ilma liyubahi bihi al-ulama'a ve yumari bihi as-sufaha'a aw liyasfifa wujuhan nas ilayhi fahuwa fin-nar. Hadisun sahih. Peygamberimiz aýdypdyr. Her kim ilim öwrense mahbaradan gulasya. Bir sade bir zat diýipdir. Ya ahundan öwrenýär. Ya bir ýurde gidip okypdyr. Her näme bolsun. Maksady näme? Liyubahi bihil ulama. Peygamberiň aýdan söze. Ahun mollaryň ýanyna fakyrlanjak bolýar. Sen bilýän nädirsiň abi zatlar? Men bilýän diýjek bolýar. Şu niyet bolsa. Ve yumari bihi sufaha. Samsyk dinin bidar adamlar bilen jedelleşjek bolýar. Gel we gurrunma ge bahs edeýli. Niyeti şoda. İki boldy. Üçüncü, awliyasrifa wujuhan nas ilayhi. Ya adamlar daşny ýüşürip, bir de bir zat bilýär ha diýdirjek bolýar.
şu niyetlen hayti bir olsa fehuve finnar, şol adam bir cehenneme girmeli olur diptir Peygamberimizin aydan kebi daş. İbn Majah rivayetinde var, sahih hadisi öyle. Bir vakt öýe gaşyn giyip barýardım, mahallamda tanıyan oglanymı. Şu mahallesini ara ve şoň namaz okuyan göremakda, tarawada ha. Men görmänim, men okuýmadyk diýerdir, okuýandyr ha. Hiç kimde görenek, belki okuýan bolsun. Ilmi ol kagyz berdi. Fakhr Razi, Buhari bir da bilen nämeýim? Onda mahwardy bir da istirdi, men şoňa bir düşünmem diýip. Senin ağır ahu mollaň düşünjegиnden ağır görürler. Sen namaz okuýan, halkamyň manasy bilen, halkamyň dogry okuýp bilýärsen. Şudi dämi diýdi Fakhr Razi'de bir da tefsir-i Kabir'de bir da diýe. Ey can oğullar, bu merkan içinde Allah'ım şahitsa namaz okuyana kadar, arada okuyana kadar edil yakıvırdım da. Bir adam ilmi öğrense, yani şoň başında fakir vaktini geçiriyor, ondan gel ahun canın Kur'an'ı öğren. Hey, ondan mı keyfette mahtumul lisan okuy? Ondan mı keyfette öğren? Hadi oğulluğun bilen keyfette otur çağırlam. Hiç kim gıybet töhmet etmez. Qayta edin, Peygamberimiz aydıptır. Men talabel ilme, ilmi öğreniye, niyetine mi? Liyubahi bihil ulema, ahum olan yanına var, biliyor musun sizler diyecek bolya. İyiydi, o yumari bihil sufaha, Peygamberin sözünü verdi, o adamlarını. Samsık adamla bilen cetleşecek bolya, bahsleşecek bolya. Ya otur öyle bahse değil, gel. Gel ne emeteceksen ben. Evliyaslife vucuhan nasi ileyhi. Ya adamlar daşını üşürüp, bir de bilyaha diyidirecek bolya. Fehuve finnar, şol adam bir cehenneme girmeliliktir Peygamberimiz. Onun niyeti din üstünlüğüne diyatında yok ki. Allah'ın razıyçılığı olsun diyatında yok. Dilimden ayıstaytyandır ha. Korsağında yok da. İşi yok bu da aslında bilin. Çobur öğünün bir fikri var, bernamesi var, şunu ölçecek bulup be. Bir musulmançılık, bir din gayrı, bir kafirlik bulup be, musulmanlık kırhağır bulup be. Yok o da bilmeliler ol. O da kellefine de girmeliler. Bu olmadı ki. Men Resulullah söylemiyor, men din söylemiyor, men Allah söylemiyor. Hudaý için nasihat, dinin içinde niyet talim bolmaly. Hudaýyň razyçylygy bolmaly. Munda ýaxşy eşdiň, talaýagyň takdir fakir Allah rahmet etsin. Hemme kişi bilýär bir türkmeniň bu teberri adamsy. Şoň ustadyna Seyit Nazar Ahun diýerler. Seyit Nazar Ahun takdir Allah rahmet etsin. Hiwada Hazreti Ubeydullah Bazzaz radiyallahu anhu şoň şagirdi. Ubeydullah Bazzaz bizim qarry ustadymyz Saltamadaň tahdirinde ustadym işte. Hiwo diýen şäherde, Harazmda. Oham talaýagyna kan ýurtlara geden adam, Misr'da gidipdir, başga ýurtlara da gidipdir. Filistin tarafa, Harama belli Mekke Medine kan gideldi. Oham bir wagt Danışka Al-Azhar görmäne ötüpdir. Talaýagynyň tahdirini öýde Allah rahmet etsin. Oham şu taada hatta Abdülbasit Qari var, Abdüssalam ora odan ses okuyor. Şoňa da sataşypdyr. Bir dünýäni aýlanan adam şo. Oham Danışka Al-Azhar'a da aýlanypdyr. Hem bir o adam müdiri aýlapdyr, hem miratdyr. Oham talaýagyň tahdir aýtdyr, hem men şak okymana gelaýyn onda diýipdir şu mesre. Muň ýyl berdi uran türkmen Danışka Al-Azhar. Oham ol aýdypdyr. Öz ýurdunda alymly ýokmu diýipdir. Onu badiptir şol Hiwodan Bukharadan gelen kön ahullar adiptir sarwa koyun üstüne mal mülkler var yani şu sadalyk bilen gelýär diptir. Onu ol adam aýdypdir sana men bir nasihat aýdaýyn diptir. Bu takkeýsen şayet oladan ilmiň bir mekärrek bolsun diptir. Şayet sen medregiň de bolsun diptir. Yani o takdirjalyň bereketini tapyp bilmersiň. Şolary ýaşy şolar. Şolaryň bilýänini öwrenip diptir. Dünýäň dawat bol, ahiretin dawat bolar. Şolary bereket känlikdir. Teşki Danışka Al-Azhar'a gelip okuyacak deyip görme, men sen qavatçı yerde aytgandir. Talaýagyň tahdirini aytgan tefsirçi. Bir kim diýi belli de, näme diýi belli de, bir aňyrda mahbaraň arkasynda oturupdyr, Kur'an okuyan bolup, ayet okuyan bolup da, on köpü bilen owara agdaly oklamak Hudaýa söýmeýändir. Peýgamberä söýmeýärsin. Dina ösmeýärsi zat bilen. Dina ösmeýärsi zat bilen. Näme diýi belli de, bir kafirin şäherinde otuýar özü. Bir darganak yerlerde otuyla din östürecek deyip o solon kepler bilen dönmeyen dünya boyunca tümlüs
Oğuncaklardan uğraya daşlatla. Dua ediptir, etmenler, namurttur, nametmenler, sellanı izin göverttir, gövermenler, onun yüzünü kıpışmayan gelip, onun yüzünü bir mıksak bolup, onun yüzünü, hey Müslüman sıkmıştı, hey Huday söylermişlerdi, hey canlı Allah, hey Müslüman da Allah, bir Müslümanlığın düşünmeli vakti bolur ki, bir Müslüman bir akıllanmalı vakti bolur ki, bir devruğun gözler yal bolur ki, bir namedin düşünür yal vaktimiz bolur ki, hayp vaktimdar, Maçık muzulum kan, göne hadirçik, koyda hatmen kan gurrun aytmak gerekken, bir bereket gurrunla da bula. Bir kıssada kıysa atıp aydayın size. Belki inşallah kov düşünmek, Huday nasip etsin, deslap ödümü, sonan siz doğulları, belki Huday için nasihat bol tutsun, gözünüze dönün, Türkmen doğullarım. Bir ulukan bir teverrik alim adam yetiştir. Alim Davud anırdır evliya adam. Kim? Hazreti Hasan-ı Basri. Ama Mağdam'dan 40 yıl önce dünyeden geçen adam. Hey öyle doğru evliya adam. Şeyh Ehl-i Sünnet rivayet yalan ulamalar. Ve her hal. Şun zamanında yeni bir müştehit varmış ama Mağdam yal sunmuyur alimlerden. Kim? Hemen de istensiniz adını. İbn Sirin. Dişyor yandır. Beter dişyor manı öktü. Öktü de Huday verttir ona. İkisi bir mesele var arada, bir gurrun mağarada birinin bir neçeğin ökölü oluptırlar. Genzat hop, adam da neyme? İkisi ulukun teverri adam, ulukun evliya adam, birinin yürekler anziptir, kavklağası. Aham bir Hasan-ı Basri, heyur vaaz vermeni öktümiştik, kelamuhu yeşbehu kelamel enbiya, keplerini peygamberler kepleyen yanak bir bereketli kepleyenmiş. Bunun bir diş vardır Hazreti Hasan-ı Basri. Dişinne bir aşgal yerde, bir hafa yerde, kan aşgal dökülen yerde, özü su yalanaç, onu kon çelegi kalktı diye, tan edip çeleg kalktı diye. Kadim arazaylarda, çeleklerde adamlar turacak bol çeleg kalkmayanmış siklemi. Şocurep, diş vörttür, ödünü vörttür, su yalanaç, aşgalın üstüne çeleg kalktı diye. Tabil hamana. Hafugayıp tuttur, hey Huday ibn Amakan. Bunu kimden sormalı? İbn Sirin'den sormalı. İbn Sirin de aralarını emmadı. Bir gurrun sebeple araları devkti. Aham bir oğrinçaya birine aytıptır şagirtlerinin birine. Barda Hasan-ı Basri deyip aydınmarsın, men adım verme deyiptir. Şol İbn Sirin'in yanına vararsın, o diş yormanı öktü da, şuna varıp aydarsın, bir adam dişini ödünü verse, özü su yalangaz, aşgalın üstünde çelik kakıp duran varsa, şon yorgudu neyem oluyor, barda sonra şondan deyiptir. Men gördü deyip aydama deyiptir. Aralarına gurun çıkmadı da. Aham bir adam barıptır, aydıptır, ey İbn Sirin deyiptir. Bir adam diş varsa deyiptir, dişinde su yalangaz, bir aşgal yerde çelik kakıp duran varsa, hem oluyor deyiptir. İbn Sirin neyme deyiptir. Hey bulan qava adamdığını, bulan niyetlerinin sağlamdığını, bulan dinlik berşülerini İbn Sirin neyme deyiptir. Ol aşgala dünyanın şehzat deyiptir. Son dünya urmeylana yer aşgaliye deyiptir. O su yalangaz adamda deyiptir. Şu dünyadan aşgalların yapışmadık beter arasında qava adam deyiptir. Ama çelik kakıptırallığı o yatan adamlar turup yol çelik kakıptı deyiptir. Ay onu veren adam deyiptir, Hasan-ı Basri olmalı, başka kişi gelişmeye deyiptir. Meğer de olsa Hasan-ı Basri'dir deyiptir, öyküne birinden. Onuşmaniyet belaha, bir adamın üstüne. Şimdi işi veren adam meğer de olsa Hasan-ı Basri olmalı deyip, Hasan-ı Basri'ye kaçını yortup oğra, uzaklaşıp ağırlaşıp da birinden. Ey bulan hak yetlerse alım, ey bulan hak kova adamla. Bir din için bir gurrun olan adamla. O aydıp duran gurrunu öyle. O yalangaz bolup durulduğu dünyadan hiç de yavşanak bedenine yok. O çelik kak yerlerde yatarlar turur diye. O aşgallı dünyanın içi deyiptir. Beter qova adam mı yapılı adam deyiptir. Ay o meğer de olsa Hasan-ı Basri'dir deyiptir. Başka kişiye gelişmeye ola adam deyiptir. Niyetler sağlamlık taş.
Hudaý maňa da size de niyet alymlyk nasip etsin. Keplihen niyet alym bolmak şert da. Hay ahunjan hesabyny çek özüme aýtdy. Niyet alym bolsa. Hudaýyň razyçylygy. Din boljak bolsa, din üstük bolsa niyet alym bolmaz. Şahs, bunun şahs, hem mutlu şahs, 1,5 metr kat, iyenne näme, sende näme, millet göterende näme, yerde goýanda näme, adam Hudaýyň ýanyna aziz bolsun. Adam Allah'ın ýanyna aziz bolsun. Urlanda näme, urulmanda näme. Peýgamberimiz hey asylmandyrlym. Yahud diýip, munafyk diýip, jeň diýip, yetimçe diýip, aýdylmadyk keple ýok, etter diýip, peýgamberiň ogluny şoňa aýrylýarmyşdyk da, ýok ýyzy ýokdur muň diýip ıza berýärmişdik da. Bu iyidi olmaz bu adamın deyip eziyet veriyormuştuklar da. İnna a'taynakel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. Yani yamalliyanın öyle ebterdir deyiptir Hudaý Taala. Asılıstırlı beni. Ama Allah'ın yanına azizmiş. O deryalarda, danışgalarda, ulukon şehirlerde eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip adı kalıp da. O gurrun men ütketmeyinle. Niyet salim olsa Hudaýyň ýanyna aziz bolun, Hudaýyň söýen bendesi bolun. Hudaýa sen razy boldy, otda bolardym, ferişte boldy. 5. Hudaý üçin ýaşamak, Hudaý agzamak, önenmek, niyet salim bolmak dolukan şertiniň biri. Peýgamberimiz de ýanky kefa aýdypdyr. Ilmi öwrense, şahum bolan ýany fakirlenip, men milýandyryň, hançyn deliliň mamşyňa diýip şonu ýykjak bolup, soňra beýlerde jeleselerine hahaýdy wahaý, kepletmedi many, patlatmady many, näme bir gurrun boljak bu dahatlardan. Yani görsen men menen bilekçek bordan sal jübüme guşyn men oğrunça zept etip berense keplet bir ýalyny taapçy. Dine göstermekmiş, dine almakmış. Yürü yan adam edermiş zatlar dine, musulmançylygy. Dünýäni görsün näme bar? Alem çahanur gözüni aýlasynna. Bak gurrundan çykaýlyň. Endiki forsatlarda da niyete sağlamlykdan Allah kokladygynyň hyzmatine ýetirer. Geleyliň ýene öz diň duşlamyda. Ey jawan dost, ey mümin musulman, ey edep bilen, hormat bilen ferişte ýanyna bolup oturan türkmen doganjygym. Dinimizde, İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim'de gayret etmeli. Yani himmet etmeli. Batır olmalı. Mert olmalı. Makam olmalı hevore. Halal Allah'ın halal eden zadi, haram Hudaýyň haram eden zadi. Zenanan, oğul gyzyň, enatan, dost ýaryn bir haram zatdan çyn bir zat diýedem, gawjytdy düşündirdi. Şun şizire dererleri var. Sen Hudaý şizire edipdir. Ama millet etipbäk diýse gaharlanma. O millet etiýä diýip, millet onu kim zerer çekip bäda diýip, biz beýtmäli, dünýämiz var diýip, kabrymyz var diýip, kıyamatymyz var diýip. Ýene başlamadan ahulyň biriniň wagtyny goý. Ýene başlamadan özüň men biler ahulyň ýanyna el. Ýene bolmasam makamdyr. Bolmaz olaýsyanyň ki menni sen aýtýanyň edip özüme odaklamaryn. Ýüze galyp men zaýlamaryn özüm. Gayratly bol dininde. Bör koysan riyakar, wagz bersen riyakar boljak bolsa, saqqal koysan riyakar, mescide barsa riyakar, han din kim tutmaly onda? Peýgamberimiziň aýdan kesini gözleň. Umra etmäne Mekke'ye Mukerreme bardyr peýgamberimiz. Kan sahabalar bilen umra. Oham kafirlerde 3 gün ejade bertirler, Mekke'ye 3 gün doldurunda çykdypdyrlar. Mekke fetih bolmadyk wagtymyşdyk da. On peýgamberimiz eşitipdir kafirliň bir kefini. Kafirler näme diýipdir? Adnahum humma Yatrib. Bu Medine'den gelirler, bular kızdırma tutanlar hali yoktur ulan diýipdirler. Hal kuwati yoktur diýipdirler. Peýgamberimiz näme diýipdir? Rahimallahu Taala imra'an arahum quwwatan. Ey sahabalarım diýipdir. Her kim tawaf edenden mert bolup daýaw bük ýortsa diýipdir, Hudaýyň rahmetine salsın diýipdir. Şuma Allah tawaf edenlerine giderli görendir, gitmesik de görürsünüz inşallah. Umra giden, hac eden evvelki 3 tawafın näme diýeli? Gerşinlerde açıp, sağ gerşinlerde ridasın eteğinden öberip, ohamda bük baylanýandylar. Şol peýgamberimizden galan kepdir. Riyakari diýjekmiş oňa adyna. Ýa-da kafirliň gözünden sürmetip duha. Peýgamberimiz kafirliň gözünden sürmetip duha. Daýaw görüniň şu nejis adamlara diýipdir. Oham da aýdypdyr, "Fel yarawkum zuldan." Kafirlikni pälewan görsün diýipdir.
Kafirler sizi fel yarawkum kafirler sizi görsünler juldan jelet dayaw görsünler dipdir. Bulara meriler narazi yok bulun ibadete gidip qalanda dayawdygyny dipdir. Dayaw görnüşlere dipdir. Riyakari diyecek misin? Peygamberimiz de aydıptır. Yürüyte kafirlerin gözünden sürmedin diptir. Dayaw görnün diptir. Peygamber sana riyakariya diýmendir. Dinimizde gayrat edeydik. Yaltanmaylı. Ma kammalıydı. Oy ahuncan men bilýän men gowdatdygyny, naharmiýän, şammiýän, agralýän, asan galasym gelmeýän hemedi. Telewizyon başynda otyň, ýa bir toýda bir zatda käde aýtmak gelşene onda da bir howsalam ýok bolýar. Çekirip tu adan gitmek gowdygym bilen başaramak nämese bolarkam. Hudaý üçin gulak. Ol kıyamet, beheş, cehennem, Hudaýyň buýrugy o zatlardan daşgary bir dehret kıl. Dehreti Hudaý bize sowgat etip beripdir. Gönce bar namazy durup bolýanlardyr, dehretin ýok bolsa. Hudaý bize sowgat etip beripdir. Ahunja Allah ki dehret bir nurdur, nur üstünde nurdur diýipdir. Özüňiz bilýänsiňiz, dehret kılanda bir hawaň açylýandyr. El ýüzüň ýuwňda ojra bolýanlardyr ha. Aýagyň ýu, eliň ýu bir binezm, bir tertip bir aýagyň, eliň ýüzüň ýu ojra adam nur tapmaz. Edep bilenjik künnük bilen ýaşyrdan bir howlukmans dehret kıl, keyf etýändiň. Men hem özü düşünýändir. Dehret Hudaý bize nur etip beripdir. Dehretden önce ona da yaraňa, howsalan ýok, sowuk hawa ýa birde howa turup bilmeýän. Hudaý üçin bir Allahyň agzy, ýatan ýerinde süýüp batýan. Bismillah, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bir 3 gaýtar, bir 5 gaýtar, bir 10 gaýtar gözüň ýemip ýa ýymman, ihlas bilen aýt, mutmain bol, elinden ferişteler çeker gön dehrete gidersin. İkiratta. Bir Hudaýy zikretmek, bir de dehret kılmak. Dükterli dünýä boýunça aňaldan da Peygamberimiz bir adam dehret kılany näýdir? O kılaýalım diýipdir. Ulamalar aýtýanlar dehrette delk sünnet diýe. Ennam o kılap delk etmek. Tahlil, aralamaly, delk süýkömel. Gusludyň da ennam süýkömel gowjedy. Peygamberimiz näme diýer? Elini aýagyny ýuwňda delk o kılan diýipdir. Bilimli adamlar näme diýer? Dünýä almany bilýän adamlar. Adamyň iň gaýmarmaýan ýeri kalpdan daş ýeri, barmaklary. O biri aýagynyň uçlary, iň daş ýer. Öz başyna beýleýlempe. Şunu o kılanda hale gelýär diýip. Peygamberimiň buýrugy da aşa. Ol su adam hale getirdi. Elinde okulyan, ayağında yuwanda okulap yuyan adam olgan hale geldi. O da nurda üstüne yağıyor. Bizim ustadlarımız geçiptir. Köne. Hol saltanmadan tahsirla. Nazar ahun pirin ustadları bayramallahun tahsirla. Köne. Buhara'da okuya kala, Hiyo'da okuya kala. Gece 10 kaçeli, bireçeli. Bir çörücük bir daha çıkıp. Ama akşam okular tutuyanna. Ama okular tutanna. 1 kilometre, 2 kilometre yort yanmıştık. Hamda dehret kılyanmıştık. 1 saatte, 2 saat kayta okular gözlerinden ayrılyanmıştık. Huzura zahmetler çekensen, huzuralar var yörüp tösünü. Köyün ahun nedilin ıhlası, bereketi, gayratı bilen bolan zatlarını. Qarr ustadımız saltanmadan tahsir aytyanmıştık. Ustadım Hazreti Ubeydullah Bezzaz'ın elinde näçe okuydum diptir. Gece bir gedek görmedim son suyun patanını mıdam oturup kitap gözlerdi. Yatıqadı oturan yerine yatıqaladı diptir. Seyyid Nadar Ahun'un da ustadı, Köyünüken Ahun'un da ustadı. Atacık Ahun'un da okuyup dursan ol, Aziz Mahmud'da diye. Solun da adı qarqalar solar da okuyup durlar. Hazreti Ubeydullah Bezzaz'da. Gör dehretin nurduğunu, dehretin berekettiğini, Hudaý bize beren sowgaty. Näme dip bize hayırlanmalı? Näme dip keyfet hayırlanmalı? Ey Türkmen dost, ey jawan dost. Dökülüp duran nağmat, näme dip bir söplemeli? Näme bilmänçlik bolmaly? Näme eşitmänçlik bolmaly? Näme dip galmaly? Hem bir gayrat etmelilerini dinimizden süreyim. Mert bolmaly, mahkam bolun. Bir Hudaý bir agza, sen dilinde barmatsan bir yüreğinden bir agza, üstüne ferişte ýakşyny bir gör. Şu yatan yerinde, televizyonu gıyırt duran bolasın. Gözle otyň da, adamda çekilipdi. Bir gözüň ýeminde bir yüreğiňe tenden bir Hudaý agza, üstüne ferişte ýakşyny gör, üstüne nur ýakşyny gör. Sen şu hutbaga turarsyň, elinden bir çekip barýan ýaldyra. Bu bir imtihan eder ýaldatsa, onu da imtihan etdi gör. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا
Huvellezî yusallî aleykum ve melâiketuhu liyukhrijakum minez-zulumâti ilen-nur ve kâne bil-mu'minîne rahîmâ. Tahiyyatuhum yevme yelqavnehu selam ve a'adde lehum ecran kerîmâ. Büyük Allah Teala'nın kudret kelamı da. Ey iman getiren bendelerim, Hudaý kan zikredin deyipdir Hudaý Teala. Kıyıskaçık manasına edeyim. Ertir akşam tesbih aydın deyipdir. Aham huvellezî yusallî aleykum. Hudaý näme diye. Men Allah mıdan size rahmetim döküwetiyim deyipdir. Ve melâiketu feriştilim da size dua et diye deyipdir. Ey Müslümanlar, bizim gurrumuz haşa. Huvellezî yusallî aleykum. Hudaý näme diye. Men size rahmetim döküwetiyim deyipdir. Ve melâiketu feriştilim da dua et diye. Liyukhrijakum minez-zulumâti ilen-nur. Siz şu dünyanın hafalın karanlıklığından İman nuruna gaşyn çıkar ýaly, ferişte bolar ýaly. Ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Hudaý näme diye musulman bendeleme men beder rahmetim döktüm diýipdir. Tahiyyatuhum yevme yelqavnehu selam. Hudaý näme diye. Ey musulmanlar, Allah näme diye. İşte şu ruh var. Şu göwrämizde bula bir kalbot, ceset, bir qara, bir hor, bir temiz, bir hiç şey. Bula qursoň şamy, mundan giyip mundan çykmaly. Emma şuň içinde ruh var, sandygyň içinde. Şuň içinde erdeşli zat var. Bir aýrylan ruh şat bolmaz, şat bolsun diýmeýäsmi? Şu ruh bir gün çykanna tahiyyatuhum yevme yelqavnehu selam. Hudaý näme diye. Azrail gelip jandalanda aýtjak. Ey musulman, Hudaý sana salam aýtdy diýjek. Tahiyyatuhum şu musulmanlara berilecek sowgat yevme yelqavnehu Hudaýa sataşan günne salam Hudaýdan bolan salam boljak-da. Ve a'adde lehum ecran kerîmâ. Ruh çykdymy? Ruhda cennete gaşyn, nazy nygmaty gaşyn çykararyn diýipdir. Hudaýyň kalamy Suriye Ahzab 22-nji parada sururyn bar. Ene dine gayrat etmek, gönenmek, mahkam bolmaly ýerde mahkam bolaydy. Hudaýdy öýde gelilere düşündirin. Ay kendir başarama bilýän ki gowlatdan howsalam bolmaýar bir ay ýoly wadi gözüň agyrya Tehran maşat goýmaýan. Etik bir ýeriň agyrya derman bolmasa adam harja gitmäni razy şon derman edesin gelýär. Bir ýaraçykka ýüregiň ýarylyp barýar. Kalpdaky derdi derman edeýin. İman derdimiz derman edeýin. Aňsatçyk derman dökülipdir. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde derman goýupdyr. Näme haýyrlanmalar? Ida qumtum ila-s-salah fagsilu wujuhakum. Namaza gaşyn turdyňyz, dehret kılıň diýipdir. Dehret bir nur, ýartanan wagtyň Allah di, bir de dehret kıl. Sen namazda wagtmyş, iş ýeriň demişdiň. Bir dehret kıl. Hey, näme dehret kılýan bal? Ay bir hawa maslaýyndy. Näme işgali bar? Haram zat, bulmulla zat, halk il ortasyny orta çykaryp öti. Bir hayaly zenany ortara çykyp öti. Indi dehret kılnan utanjy wada. Hudaýyň buyrugyny tutmak utanjy wada. Mahkam bol. Näme utanmaly? Ulukon sahabalar bir ýurdun farsyň kasryna ýetdi-de, bir ýurda musulmançylyk gelmäke Hazrat Ömeriň zamanyna. Oň kasryň içine ýetdirler. Ele arasda jamyşdyk. Nahari meli bolupdyr. Kasryň içinde Rostamyň döwründe. Sasani padşahyň Yazdijerdiň döwrüne ahyrky döwrelerini gowgulan alsyn. Ohan bir Hazrat Huzeyfe da bamış. Saçaga bir zat gaçypdyr. Şonu alyp çykypdyr. Ohan sahabalar bir aýdypdyr. Hey diýipdir. Bula kyn görýändir kasryň içinde elinden bir zat gaçdy, onu almalar diýipdir. Ya bilen ferhangine iýmeýär diýipdir. Hazrat Huzeyfe näme diýipdir? Atruku sunnata Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem li haula'il hamqa. Ahmakla sebepli sünnetim terk edeyim mi deyiptir. Atruku sunnata Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem li haula'il hamqa. Ahmak kafirle sebepli sünnet terk edeyim mi deyiptir. Bir adamın gözünden senin dehret terk edilmeli mi? Bir adam iki sana mümtümen qarz verecek adama. Şoň yüzüne galyp da Hudaýyň buyrugyny hep berme. Ya men utanýan, ya men bir zat diýen diýmedim. İl ortasında günah işledi otyr otanak. Mahkam bol imanynda. Mert bol, gaýym bol. Men Allah'a imanım var diye. Yıkacağım da olsan dur. Döwrüň tutuş ortalyp duranna bolsa. Men mahkam imanım var diye.
Müslümançylyk diýerlerde aşar. Guru döwründäki İslamiyet girmeke aýdyp duran kep döwründe kafirlere. Husru Perviz'in ýerinde oturan şu zamanyň kafirlere aýdyp dursun. Ine iman wurdumy, gaýrat etme wurdumy. Odaga gidip nädir? Ha, bolle. İman wurduny daşdy. Mäkam duruň imanyňyzda. Gaýym boluň. Bir adamdy tekleşjek bolsa ýan kyýal, imanyň wurdugynda teň men bäsleşjek bolsa, Hudaý bir imandan aýyrmasyn. Men jedel adam istedi, Taňry ýakasyn. Girme. Öz imanyna gaýym bol. Bäsdeli girme. Öňe kelläň agyryp, öňe musulmanlyň agdy bolanyny galar. Öňe biýigiňden narahat bolanyny galar. Öňe biýigiňden öňe kiňel bolup galanyny galar. Näme bäsletipdi. Eger Abu Hanife şäherden gysapdyrmy? Bar hemmek Hanafi bolsun diýipdirmi? Şafii gysapdyrmy? Hemmek Şafii bolsun diýipdirmi? Ama Malik gysapdyrmy? Hemmek Maliki bolsun diýipdirmi? Näme diýip men Hudaý maňa buyruq etmändir ki men bajyp bara onuň aýdany dünýä keýretmeli ustadymyň kefin diýip. Musulmançylyk ýörýmel, gurrunçy, iman ýörýmel, Kur'an ýörýmel. Hudaý peýgamberiň aýdany ýörýmel. Jedel bäs, on biýigiňe atşyk bolsa, biýigi söwüşjek bolsa, bitmiller musulmançylyk, mehabbet dini, ittihat dini. Dur men sana bir gurrun aýtjak diýip Kur'an okuyan bolup, aýat okuyan bolup, hadis okuyan bolup diýen, bellidir Kur'andan bir kellägir gurrun tapjak. Ýüzüň ak bolsun, Hudaý imandan aýyrmasyn. Bizim imanymyzda musulmançylyk gaýym bolar. Bar ahunjaly bilen gurrun etsen hüjre wadi, mescitde wadi bar dağarlarına diýip. Men hadis 5 wagtym okuýsam, iman dilesem boldy maňa diýip. Hak ýollar. 45 daqiga bolanmasa, muny odaga gittirmeýin. İnşallah inlik forsatlerde de Hudaý kökler, deslap gurrun näme boldy? Bu oturmagyň gönenmegi boldy. Hudaý üçin oturduk, gönenlik keyif etdik. Hudaý hemmen gönenlerden nestin ederdem inşallah. Biz sowuk howada Hudaý diýip oturmaly. Şadama gellen gözden görün, ýüzüňiň nurunyň artarlygyny görün, keyif etsen. Hudaý dünýä ahiretyňy abad etsin. Hudaý öýüňizi ırsal bereketden dolu etsin. Hudaý hiç gaýsyňyzy namazda zar etmesin. Bu zamanlarda bir alqışla, bir hayır dogala Allah'dan beter umidimiz kendir yerde kalmaz inşallah. Mutmain bolun. Bilýän bilmeýän ýerleriňizde müňlerçe bereket görersiňiz, görýänsiňiz inşallah. Ýene bir gurrun näme boldy? Hudaý buyrugyna gaýym durmaly. 5 wagt namaz edip erken. Ýene bir dinne mäkam bolmaly. Hudaý söýmeýände gerek zat kelime. Gaýym durmaly. Ýene bir näme boldy? Din niyet salim bolmaly. Ol iki tane ewliýan gurrunyň gör, edip onu ýorup bar kucaklap ağlaşyp dursun. Birbirine niyetleriniň salimdygyny, birbirine mehabbeti bolsun. Din ýürek salimlyk bilen dogramaly. Niyet haraplyk bolan gerek zat. Taňry ýakar. Bolaşma musulmançylygyň imanna ýaşatdan wagt nasihatyň içinde bolar maňa diýmeli. Hudaý Taala görjeňiz gowluk etsin. Şu gurrunlary oturşyklady birbiriniň ýadyna salyň. Tükallerde birbiriniň ýadyna salyň. Peýgamber hoş bolar. Birbiriniňi eşitdirin şuurunu, öňüňde baranda gurrun berin, çaý suwuň maşynda gurrun berin. Näme gurrun aýtyp öňüňde barsa näme diýjek? Ay bir tor gurrunlara aýtýar etmäň. Niyet salim bolmaly. Dinden çyryp agdalyk gurruna giýmelän, dininde gaýrat etmeli, ýalça bolmaly, dehret kılmaly. Hudaý zikretsen adam rahat namaz okyp bilýänmiş. Ey ayal, ey donjom, ey daýda, ey barly şüzre gurrunma, hemme şu dünýede adam kabirde de geçirmeli ýagdaýlary bar, kıyamatda da oturmaly ýagdaýlary bar. Nuri iman adamy gönendirýänmiş. Öýe bar aýdyn. Olakon sowgatdyr bu din gurruny. Hudaý Taala görjeňiz gowluk etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Acep awadan atis bir alhamd kul huwallahu okuýaýyn. Ötellemiziň de hemmeti ruhlaryny şad edeýin, watanymyza da dua edeýin, emniyet bolsun, ittihat bolsun, Kur'an ýörýsin, İslam ýörýsin, mehabbet bolsun, kiňile kalplerden aýrylsyn, mescit medreselerimiz ýörýsin. Om ötellemiň ruh şad bolsun, hemmetini dua edip alhamdulillah huwallahu okuýyn, inşallah iýinden hajahun jallan bir dua etip berer. Okuýberin. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Abdurrahman ahun namla qadal ilahi amin. Abdurrahman ahun taqqa dua etmen ilahi amin. İhlas bilen dua et hazdamıllacan bir cemaata, dinimize, İslamiyete, Kur'an-ı Kerim'e, mescit medreselerimize, marizlarımıza, musafirlerimize, hıtmatta, qurbatta, oğlan uşağını koyup, anasını koyup, işlep verildi. Hemmesine dua et, içerileri bilen arasında otursun, eğerlerini dua et, gözleş. Hemme iyiliğin vatanımıza dua et. Amin ahuncan.
kabuldur inşallah. Hawlukman diläbi Allah'dan. Hemmemiz amin diýeýil. Amin jan Hudaý. Amin ya ilahel alamin. Hudaýdan gaty umydymyz kändir, bir elle boş gaçmar inşallah. Zawo asmana gider bir dogala inşallah. Amin ya Allah. Amin ya mujib. Amin ya qadir. Amin ya muqtadir. Amin ya qadiyal hajat. Ya ilahel alamin. Ya hayyu ya qayyum. Ya ekramel ekramin. Ya zal celali vel ikram. Ya zal arşil azim. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin.